بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، والصلاة والسلام على أفضل من طاب منه النجار وسما به الفخار، واستنارت بنور جبينه الأقمار، وتضاءلت عند جود يمينه الغمائم والبحار، سيدنا ونبينا محمد الذي بباهر آياته أضاءت الأنجاد والأعوار، وبمعجزات آياته نطق الكتاب وتواترت الأخبار، وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته صلاة نامية دائمة ما سجعت في أيكها الأطيار وهمعت بوبلها الديمة المدرار. اللهم اجعلنا من المتبعين لشريعته، المتصفين بمحبته، المهتدين بهديه وسيرته، وتوفنا على سنته، واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته. Mehraban Hudaý tebaraka we taala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun diýip çekken zähmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ediyen kynçylyklaryňyz o başga da näme hayrat we ihsanat edilýän bolsa Allah taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäsi avat bolsun inşallah. Mübarek mered aýda tutyan arazalaryňyz, ediyen hayır hasanatlaryňyz we mübarek Ramazan aýdan şerim görýän tetärekleriniz we amadegileriniz Hudaý taala bereketin içinde goýup dawam berip Hudaý taalaň giň dergahyna kabul bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan aýdýar: gelen geçer, gonan göçer adam zat, yöri sen hem bir menzile yetersen, yalançyda ýegdir galsa ýagşy at, bu dünýäge sen hem gelliň ötersen. Gelen geçer, gonan göçer adamzat. Yerin yüzüne gelin geçelge dünýä. Gelenden sonra bir müddet Hudaý taala sana bir imkanat berýär. Şu imkanat bilen kazanan zadyň bilen ahirete garşy geçip gitmeli. Gonan göçer. Bir kuş da sana mehman bolsa ýaz aýyna ýa tomussa, şoda göçüp gidýär, uçýar, tamam bolýar. Geň zadyşy Mahtumul İşan şunu aýdypdyr: gelen geçer, gonan göçer adam zat. Sen ne bir yürü diýipdir. Ýuwaş ýörýsen de yürü, emma yürü diýipdir. Ýergiç bir ýere ýetersiň diýipdir. Şundan maşada gitseň 500 kilometr. Maşyn bilen gitseň bir gece ýatsyň okyp menseň erti namaza şelim barýan. Emma piýada gitseň de barýan. Bir mykdar giýja galarsyň, emma bararsyň. Yetersiň şoňa. Hudaýa garşy gitmekde şo ey musulmanlar. Kan qawy welilik olakan derejele we gaty sogaply işler bilen ne gidipdirler. Gandan ýaşdan geçip umurdan geçip gidipdirler. Emma biren tek insanlar bolupdyr, gawşarak da bolup Hudaýa bende bolupdyrlar. İkisi Hudaý taala geçipdir. Ýöne bir geň zatdyr ey musulmanlar. Mahtumul İşan aýdýar: gelen geçer, gonan göçer adam zat diýipdir. Öz wagtyndaky adamlara aýdypdyr. Şol adamyň dünýeden geçende de iki garyndan geçipdir. 200 ýyldan geçipdir. 250 ýyla golaýlap barýar. Hazreti Mahtumul İşanyň dünýeden geçende. Yalançy da ýegdir galsa ýagşy at. Ýagşy atdyr şi namaz okumak, ýagşy atdyr şi arada tutmak. Tamam tarih hesaplarda Hudaý taalaň bendelerini, ewellerini sawwam diýilýär, qawwam diýilýär.
araza tutmak, namaz okuymak, bir-birine güzeşli olmak, ihtiram koymak, bir-birinin yazıklarını geçmek, şulan hemmesi ýagşy ahd musulmanlar. Bir gecede mübarek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hicretinden 2-nji ýyldaky bolan wakalar. Şu aýdyljak gurrunymyz şu gecedekiler mübarek Şaban ayda bolan gurrun, Merad aýynyň içinde bolan gurrunlar. Azadyk dersini alar, ýöne beter agyr gurrun bolansaň pikir etmeli we ýaşaýşa salmaly gurrun bolansaň beter uzaklaştırıp duracak değil. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek hicretinden 2-nji ýyl geçip Gazwy Bedr Kubra Cengi Bedir tamam bolup iýdi ýygnalanyny hemmäňiz ziyaretine inşallah gitmek nesip etsin. Medine-i Munawwareň ulkan bir Cennetul Baqi' diýen beheşte diýilýän şoň başlamakla o şatada bir ziyaretkan bolmakly. Peygamberimiziň mübarek sahabalarynyň bir Hazreti Osman ibn Maz'un radiyallahu ta'ala anh. Hazreti Osman ibn Maz'un Peygamberimiziň 14-nji musulman bolan sahabasy. Özünden onça näçe nefer musulman bolupdyr? Diňe 13 nefer musulman. 14-nji taryhy İslamda dine giren Hazreti Osman ibn Maz'un radiyallahu ta'ala anh. Heýwere gaty takwa adamdy diýe. Deslapky neferi ki Cennetul Baqi'da Baqi' diýen mazarçylykda jaýlanan Hazreti Osman ibn Maz'un radiyallahu ta'ala anh şoň gurruny. Muny aýtmakam Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar: "La taqumus sa'a hatta yuqatilul muslimun al-yahud." Kıyamet golaýlanyny kıyamet bolmar meger ondan öwünçe ýani kıyamet golaýlanyny musulmanlar Yahudlar bilen jeň etjekler. Fayaqtuluhumul muslimun. Musulmanlar Yahudlary basşaklar. Hatta yahtabi'a al-yahudiyyu min wara'il hajari wash-shajar. Hatta ki Yahudlar, kafirler musulmanlardan kaçıp atıp bağda bolsa, ulaqaraq daşda bolsa şoňa giydigenjek diýipdir, bukunjaklar. Fayaqulul hajar aw ash-shajar ya muslim ya abdallah. Şo daşyka sırtyna Yahudiler bukunup giydigenip duran ya bir bagyka sırtyna gawadyna Yahudiler bukunup duran bagy Hudaý Taalaň emri bilen keplejek diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Fayaqulul hajar aw ash-shajar ya abdallah ya muslim hada yahudiyyun khalfi fata'ala faqtulhu illa al-gharqat fa innahu min shajaril yahud rawahu'l imam Buhari alayhi rahma. Sahih hadis. Imam Buhari rivayet edipdir. Şotada Hudaý Taalaň emri bilen ýanky daş ýa bagy keplejek ey musulman men ýagrymda, sırtymda bir Yahudi giydigenipdi, gelşen öldürdiýek, o musulman şonu barp öldürjek diýipdir. Fakat garqat diýen bir bağ, oş Yahudileň bagy bolansaň şo keplejek däl şoňa giydigenlerine, şoňa mahfi bolanyna, bukunanyna garqat diýen bagy keplejek däl diýipdir. Inni Cennetul Baqi'ň ady al-Baqi'ul Garqat diýilýär. Baqi' diýdigi bir yer bolsa, porum içinde otlar goýarypdyr. Kän düregey adamyň eli bilen ekilenler özü tabii çykan baglar bolsa, tikeller bolsa, şolar ýalak ýere Baqi' diýär araplar. Garqat diýeni araplar awsaj diýär, aşangur da diýerler. Tikelli bir bağ, boyda metre yarım 2 metre bolýar. Şumatky ziyaretine gidilenler Cennetul Baqi' deslap al-Baqi'ul Garqat diýip ma'ruf. Şotada awsaş diýen bir gurmeleşik tikenden nolu bolan, aşangurdan dolu bolan, şo bagdan dolu bolan ýerde diýär. Sonra evvelin neferike şotada jaýlanyp, baglar çapyp başlanyp, tekillenip, arastalanan Peygamberimiziň mübarek hicretinden 2-nji ýyl geçende Hazreti Osman ibn Maz'un jaýlanýar.
Baqiy barada eşdenlersiňiz. Gaty bir gurrunlar we inşallah mübarek hadisler. Şo el-garqat Peygamberimiz kıyamatdan önce Müslüman Yahudi worşanny garqat diýen bağ sırtyna giydigen bir Yahudi şonu aýtjak däldi. Muň sebäbi awallan garqat diýen bagy Yahudiler gowrýan bolmaly. Hatta Hazreti Musa ala nebina ve aleyhissalatu vesselam'ın mübarek asasy garqatdan diýen awsaç aşangur diýen bagdan şo tikeldirek bag miwasy da noht ýany bolýar. Hatta şu mada şelimde heniz günne İsrail'in ulukon bir mertelerini ekleyen zat merate'lerine, düzyorlarına ekleyen Yahudilerin ulukon bernameye karşıları şu avsaç, aşangur diye berkidirlerdi. Garqat diyen bağı eklerli deyiptir. Son näme deyip Peygamberimizin sahih hadis İmam Buhari rivayeti diye kıyamattan önce vuruş bolanlar şoň sırtyna giydigelerlerine Yahudini löw berjek derli. Indi bir soru gelýär. Her giyahi kezremin ruyat wahdahu la şerike lehu ruyat. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hemme daşlar, otlar, ağaçlar hemmesi Hudaý Taala tesbih aýdypdy. Wakan şo garqat Hudaýyň mahluky bolup durada zikr etmeýe Yahudin peýdasyna gymylýam ýok. Otadaky üsünne şo hadisin üsünne gurrun edilenni Yahudlaryň özü awallan şo garqat diýen bagy ekenseň we şo bir bagy ki Peygamberimiz kıyamatdan önce Müslüman kafir worşanda sırtyna löw bermeýe aýtmeýe aýbyn açmaýa Yahudin diýen şo da Yahudin ekeni bolan soň şoň bir bereketligini aýdy bilmeýe diýipdir. Beýleki baglar Müslümanlaryň eli bilen ekilip olar hemme şey diýjek diýär Müslümanlar. Peygamberimiz aýdypdyr sahih hadisde men mata bi ahadil haramin bu'isa aminan yawmal qiyama. Bir kysgaça ders bigijede gurrun gidel. Peygamberimiz iki harameyn-i şerifen, iki haram, harameyn-i şerifen Mekke-i Mukerreme, Medine-i Munawwarada her gaýsyna jaýlanyp dünýeden geçdi. Kıyamatda emniyet bilen soradypdyr. Ahl-i sünnetin akidasyna sahih hadis Peygamberimiz aýdypdyr ana awwalu men tanshaqqu anhul ard. Kıyamat bolan we tamamy mahlukatlar ölenden soňra deslapky yer ýarylyp çykjak men nipdir. Mahlukatdan. Ondan sonra Ebu Bekir Siddiq çykjak, ondan sonra Ömer Faruk çykjak radiyallahu taala anhum ecmaîn. Ondan sonra men geler nipdir sümme ati ahla baqi'. Baqiya gelip Cennetul Baqi'daki yatan Müslümanlaryň hemmesi turmalypdyr. Ondan sonra men gözleşýän Mekke'de jaýlanan Müslümanlar turmalypdyr. Ondan sonra ýeriň ýüzündäki beýleki insanlar. Yeni bir mübarek hadisinde Peygamberimiz aýdypdyr: "Men istata'a en yemuta bil medineti felyemut biha fe inni ashfa'u limen yemutu biha." Rawahu Tirmizi aleyhi rahme. Her kim başarsa Medine'de dünýeden geçsin. Şon her kim Medine'de dünýeden geçip jaýlansa kıyamatda men şoň elinden tutýanypdyr. Ahl-i sünnetin akidasyna şondan çym Cennetul Baqi' diýilýär, beheşt diýilýär. Şo taýda jaýlanan insanlar, Medine'de jaýlanan adamlar me'munul hatama, husnul hatama, iman bilen dünýeden geçen adamlar şolay musulmanlar. Indi bir mübarek hadis aýdyn. Peygamberimiz aýdypdyr, bir wagt sahabalaryny üýşürip, inşallah umydyňyz käninden tutun. Umydyň harjy ýokdur, ýagşy niýetiň de harjy de ýokdur, zähmeti de ýokdur. Umyd edin, Hudaý Taala nesip eder, inşallah men şo taq ziyarete gider, niden niyet edin, Hudaý getirer inşallah. Peygamberimiz sahabalaryny bir wagt ýanyna otyha aýdypdyr, ey sahabalar, şu Baqi'a görýäňizmi diýipdir. Görýäs ya Rasulullah diýipdir. Şu Baqi'dan kıyamatda 70.000 insan turjak diýipdir. Şolaň ýüzi aýýalak, ýalfyllap, ak bolup, nuraniyet bolup duran adamlardan, Peygamberimizin ümmetinden, şolara hesap da ýok, kitap da ýok, azap da ýok, şolar kıyamatda turdy, hesap kitapsız cennete girjek. 70.000 adam şu Cennetul Baqi'dan turjak diýipdir. Yine bir hadisi tekmil etýän bir sahih hadis var. İmam Buhari, İmam Müslim rivayet ediyor, muttafaq aleyh.
Peygamberimiz aýdypdyr, "Urizat alayyal umam." Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, "Ummetleri maňa kökezildi" diýipdir. Inni Peygamberimizin mübarek huşundadır, ya mübarek meýrajyndadır, ya mübarek düşündadır. Peygamberlerin düşü de, ruýasy da Hudaý Taala'dan wahy hasap eýne biziň oýarlygymyz ýalyk. Wallahu alam ummeti kökezildi maňa diýipdir Peygamberimiz. Şäht muhim musulmanlar. Gow hawasyňyz jemedin. Fa akhadha an-nabiyyu yamurru ma'ahul ummah. Her peygamber öz ummeti bilen geçip gitjek diýipdir. Arasata garşy ýerden turanlar. Görüpdir Peygamberimiz şunu. Şu sahnany görüpdir. Kıyamet bilen ikisi beraber Peygamberimiz şunu gördüm diýipdir. Wen nebiyyu yamurru ma'ahun nefer. Bir ette peygamberler var, ýanyndan bir näçe däne adam geçip gitjek. Bir näçe san adam bilen geçip barýarlar. Wen nebiyyu yamurru ma'ahul aşara. Bir peygamberler geçip barýa, ýanyna 10 nefer ummeti var fakat diňe diýipdir. Bir peygamberler geçip barýa, yamurru ma'ahul khamsa. 5 diňe 5 ummeti var. Nuh peygamber 950 ýyl Hudaý Taala'nın dinine çagyrypdyr. Nuh peygamber 950 ýyl Hudaý Taala'nın dinine çagyranna näçe nefer musulman bolupdyr? Diňe 40 nefer musulman bolupdyr. O Hudaý Taala'nın tawfigyna. Ve nebiyyu yamurru wahdahu. Bir ette peygamberler bir neferden musulman edip bolmany, Hudaý nezip etmäni, Hudaý Taala'nın hidayetine şamil bolmany bir ette peygamberler we diňe özü turup barýar diýipdir. Bir däne ummeti ýok diýipdir. فنظرت فإذا سواد كثير قلت يا جبريل هؤلاء أمتي قال لا. Bir qara wa bir daşdan görende bir leşker qara bolup görünýär. Ey maşanyň rengi de belli däl, nämedigi de belli däl, denany adamdygy da belli däl. Şeýrekden bir qara görünýär. Ey dostum Cebrail amin, men ummetim başa diýemde ya Rasulullah ýok diýipdir. O sen ummetin däl. Şo ýagdaýda maňa Hazreti Cebrail amin ya Rasulullah günnagory gözledipdir. Arasat meýdanyna günnagory gözledim men. Sawadun azim bir orakon bir aňarsy görünmändirin, iki gapdaly görünmändirin, bärsi bilen aňarsy belli däl bolan bir agyr bir qara bir mäleke gördüm diýipdir. Yine Hazreti Cebrail amin nidi diýipdir. Şu gurrun sahih hadis. Yine Hazreti Cebrail amin diýipdir. Ya Rasulullah günmatary gözledipdir. Günmatary gözledim, iki gapdaly görünmändirin, aňarsy bärsi görünmändirin, sany belli däl bolan bir agyr mäleke. Sawadun azim. Heýwer qara mäleke, heýwer azamatlydyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Hazreti Cebrail amin diýipdir. Ya Rasulullah şu günnagory tutup duran we günnaşary tutup duran kıyametteki arasat meydanında sana ummet bolmaklyga şamil bolan insanlar diýdi. Inni hadisi tekmelesi şi. Imam Buhari, Imam Müslim riwayet edipdir. Ey musulmanlar, bir hadisi ki Imam Buhari, Imam Müslim riwayet etse, şu hadisin üstüne %100 Hudaý bilen gasam etýän şu gurrun hak, Hudaý bilen gasam etýän şu peygamberin aýdan sözü diýse hiç kim günahkar bolmaýar diýip düşünýär muhtaber. Peygamberimiz sahabalarına ýan aýtdy başga bir mübarek hadisde, şi yatan adamlar görýäňizmi cennetul baqiyada şundan 70 000 adam turjak kıyamatda 100 ay ýalak nurani hesapda ýok, ketapda ýok, gün geçip gitjek diýmedim şu cennetul baqiyadan. Peygamberin şu hadisini aýtdy, "Ve haula'i 70,000 quddamuhum la hisaba aleyhim ve la azab." Muttafaqun aleyh. Şu cennetul baqiyadan 70 000 nefer çykjak diýeni kıyamatda tamamy ummet Peygamberimize evvelin we ahirin ummetlerin öwünni şu 70 000 adam sürüp gitjek Hudaý Taala garşy diýipdir. Gaty bir bereketli ýerdir ey musulman dogallar. Hazreti Osman ibn Maz'un radiyallahu ta'ala Peygamberimiz hicret edenden 2-nji ýyl soňra dislap şatasyň arassalap Hazreti Osman jaýlanýar. Hazreti Osman ibn Maz'un 14-nji iman getiren sahaba Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam siýilýän Peýgamberiň ýanyna muhterem sahaba, hatta gece ibadet edip gündüz arada tutup
Ya Resulallah, men zinana meşgul bolajak däl. Men zinanadan daşaljak, ozlet etjek, zinanalardan el çekjek diýenne Peygamberimiz aýdypdyr. Eleyse fiye uswetun hasana. Ey Osman, men sen ulguň dämi? Onu ya Resulullah ulgu, men zinanam da ba, çağam da ba. Zindagi de etdiýän, yatmaly wagt ýatýanam, turmaly wagt turýanam, ibadet etmeli wagt ibadet etdiýän, sana o zat ejaza ýok diýdi diýe. Hatta İslam gelmeklikden önce Hazreti Osman ibn Maz'un araq içmeýärdi diýe bir munafi, ahla dine munafi diýip. Hazreti Aişe görüň bir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu Cennetul Bakiyde deslap Hazreti Osman ibn Maz'unu jaýlajak bolany Hazreti Aişe da baryp duruşatadı. Hazreti Osman'ın mübarek markadyna girip Hazreti Osman radıyallahu taala anhuň maňraýyndan oňşap mübarek gözlerinden ýaş akdy diýipdir. Hat ondan sonra aýtdy: Ey Osman, sen maňa we men ummatyma feretdirsiň diýipdi. Feret diýeni ecren yetakaddamuna bir musafirete gidende şu ewinden bir adam iyi versen. Näme diýip? Sen barаңda işiň bitigili bolsun, öýüň tafygly bolsun, iwiçke amada bolsun. Şu zatlar teýýar bolsun, işin bitirer ýalyk diýip ewden bir adam iyi berýän, şoňa feret diýerler. Ondan sonra çağa aýrylanyny Allahumme ec'alhu lana faratan. Bizden ewünçe kıyamata garşy geçikdiýär. Yani biz barmakak Hudaý Taala'dan biz dilep aljak diýdi. Peygamberimizin özi bizden ewünçe geçipdir bize ferat. Peygamberimizden ewünçe Hazreti Osman geçipdir Cennetul Bakiyda. Ey Osman, sen ferat dersin bize, yani kıyamatda bizden ewünçe gidersin we ben ummetim barada şefaat edersin diýdi ey musulmanlar. Ondan sonra 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji sahabalardan şu Cennetul Bakiyda jaýlananlar Peygamberimizden sorardylar: Ya Resulullah, bir aýrlan adam nerede jaýlanýany? Alhiq bi salafina salih. Osman ibn Maz'un ýerde diýe. Bizden öňçe salih bolup dogry adam bolup geçen Osman şoň ýanyna jaýlan diýerdi diýe musulmanlar. Ondan berde 14 garynlar musulmanlar jaýlanypdy. Olahan bereketdir. Ýokary we aşağı görünmän duran ummetin ewine 70.000 adam iki hesap kitapsız cennete girecek şu Cennetul Bakiyda ýaty diye olahan atdyr musulmanlar. Ondan sonra Haremeyn Şerifeýine ziyarete gidende olahan niýetleň bir şu bolmaly. Hudaý Taala şu Cennetul Bakiyda jaýlamar mukadip umid edip gitmelipdir. Bir mugada şeýle jaýlasam gönenne musulmanlar bolar. İkilenji bolan gurruna az dersi ağır. Peygamberimizin ikilenji gyzy Hazreti Ruqayya dünýeden geçýär. Jenge Bedirde Hazreti Osman radıyallahu anh, Osman Zunnurayn Peygamberin körekeni Jenge Bedir'e gitmän gally. Näme diýip zenanasy bolan Hazreti Ruqayya'dan saklamaly, şonu meri saklamaly, gaty ýagdaýy harap etdi diye. Şonu saklansaň Jenge Bedir'e gidip bilmedi. Jenge Bedir tamam bolandan sonra 2-nji hicretde Hazreti Ruqayya aýrylýar. Hazreti Ruqayyan gurruna aýtjak bolsam musulmanlar, gaty bir dersler bardyr. Peygamberin deslapky gyzy Hazreti Zeynep, 2-nji gyzy Hazreti Ruqayya, 3-nji gyzy Hazreti Ummu Kulsum, 4-nji gyzy Hazreti Fatıma. 4 gyzy. Hazreti Hadijadan. Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum Peygamberimiz peygamber bolmaka dünýäge gelen. Diňe Hazreti Fatıma Peygamberimiz 40 ýaşdan sonra peygamberlik berilenden sonra dünýäge gelen. Hazreti Zeynep'in gurrun geçen heftelerde geçenler näzire aýrylşy Peygamberimizin gurrun mübarek hadisler geçendir. Emma Hazreti Ruqayya bilen Ummu Kulsum Peygamberimiz peygamber bolmaka dünýäge gelensen Ebu Talib bilen ganimet ulalany Peygamberin emusi bolan Ebu Talib bulardan gudaçylyga gelip Ebu Leheb, o da dogurlar. Ebu Leheb'in 2 ogly vardy diye Utbe, Utaybe şoňa jüftliýär. Qable beýasat bilen Peygamberimiz peygamber bolmaka. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek nübüwwet berilende Suriye tebbet iniye. Ebu Leheb gaty eziyet berensen. Suriye tebbet inenden sonra Ebu Leheb Utbe bilen Utaybe'ni çağırıp
Men sizin ataňyz we men size baştak. Men sizin ataňyz zädir. Şu Muhammedin iki gyzyny täbil bermeseňiz diýdi aleyhissalatu vesselam. Otbe bolan Otaybe ennesine geňeşdi diýär. Ümmü Cemile. O da diýdi diýe, "Talliqa ya bunayya." Ey çağam, talak berin mun diýdi. Açylşsyn diýdi. Bir günüň içinde, ey musulmanlar, bir günüň içinde Hazreti Ruqayya da Hazreti Ummu Kulsum da Peygamberin iki gyzy biriň gelini bolupdy, ikisi aglap Peygamberin ýanyna geldi, talak berdiler diýdi. Näme sebepli? Fakat nubuvvet sebepli, din sebepli. Inni Hazreti Ruqayya ayrıljak bolupdy. Hazreti Ruqayya sonra asmandan Hazreti Cibril Amin Hudaý tarafdan ferman getirip Hazreti Osmana jüftlenýär. Hazreti Ruqayya ayrılandan sonra Ummu Kulsum, Hazreti Ummu Kulsum da Hudaý tarafdan buyruk bolup, wahy bolup Hazreti Cibril Aminin sargyt getirmekli bilen o da Hazreti Osmana jüftlenýär. Ebu Lehab'ın iki gelinden gelip Hazreti Osman'a gelýär. O bir aqibat behirlik bolýar. Ýöne Hazreti Ruqayya şu 2-nji ýyl hicretde dünýeden geçýär. Dünýeden geçişini aýtsak, Hazreti Zeyd ibn Harasa Peygamberin öýünde olan sahaba jenge Bedirde musulmanlar piruz olansan, kafirlarda basylansan düýäminip gaty hoş bolup piruz boldyk. Ottuk kafirler bassyk diýip duran ýagdaýda Medine'ye Munawwara hoş habar bilen girdi diýipdir. Girip gelýär. O taraftan Hazreti Osman radıyallahu ta'ala anh da pil bilen, tayağı bilen Hazreti Ruqayyaň düýerkiç gabyryny saplap diýipdir. Ja'a Zeyd ibn Harisa bashiran bil fath wa ma'ahu badana wa Osman radıyallahu ta'ala anh ala qabri Ruqayya yadfanuha. Sahih hadis, sahih rivayetdir. O taraftan Peygamberimiz kafirlan gaýgasyndan çykdyp, sanady-da Qurayş Ferona hadihil umma, olokan kafirlan başdaklary ölüp helakete ýetip, inni bir arkamyza ýel çaljak piruz bolduk, ne kadar gaýgylar, ne kadar dogalar edildi, ne kadar sahabalardan şehit boldular. Ewurlik gelip inni hoşluk habar Medine aýtjak bolýardy, Peygamber ýene de näme sargydal gidýärdi. Men Medine baramda Ruqayyan jaýlap tutdular diýip, düýerkize tutdular diýip tarihde sebit görülen musulmanlar. Gaty bir dersler, gaty bir gurulmalar bardyr musulmanlar. Awal şo ewurlik gelmekli olakan, ondan sonra beýdip dünýeden geçmekli bize dersler. Şu arada Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek gyzlary barada bize ittila edýän musulmanlar. Peygamberimizin iň kolakan gyzy Hazreti Zeynep 30 ýaşda dünýeden geçipdir. 30 ýaşmyş mas. Ýaşdadyr. Hazreti Ruqayya 22 ýaşda dünýeden geçipdir. Hazreti Ummu Kulsum 27 ýaşynda dünýeden geçipdir. Hazreti Fatıma da 28 ýaşynda dünýeden geçipdir. 31 gören ýok Peygamberimizin gyzyndan. Gyz barada bir gurrun aýsam ey musulmanlar, awallan gyzyň özi İslamdan önce yaman görülýär. İslamdan bärde de gyz diýen zada Hudaý Taala gaty ulukan ejir beripdir. Näme diýip çyn saklamaklygy we jamaa täbir bermekligi we jamaada da täsir gözarysy jamaa şu gyzlardan ene boljak gyzlardan dünýä gelen çağala bilen jamaa bolansoň Peygamberimiz aýdypdyr sahih hadis Imam Müslim riwayet edýär. Men ala jariyeteyni hatta tabluğa jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa. Şeýdipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Her kim iki gyzy terbiyet berse diýipdir. Şoňa atalyk etse, gow terbiyet berse, halal ýetirse, kıyamatda men bilen şeýle bolup turjak diýipdir. Yine bir mübarek hadisinde İmam Tirmizi rivayet ettiği sahih hadis, "Men ubtuliye bi şey'in minel benati fasabara aleyhinne kunna lehu hijaben minen nar." Bir de sahih hadis. Her kim gyz barada, gyzyň üstünden gelýän narahatlar barada, kynçylyk barada sabr etse, şu kynçylyk cehennem bilen öz arasynda perde bolar diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Bir wagt Peygamberimiz sahabalaryna aýdypdyr,
Men kana lehu salasu banatin. Her musulmanın 3 kızı olsa diptir. Yu'addibuhunna. Şoňa edep berse diptir. Şoňa atalyk etse. Vecebet lehul cenne elbette diptir. %100 şol adam cennete girdi diptir. O hem sahabalan biri diptir ya Resulallah. 2 kızı bolsa näme diptir? 2 kızı bolsa şeýle diptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Sonra Peygamberimiz sykyp gidenne sahabalar gurrun edipdir. Eger bir diýem bolsa da diptir. Ýeke çağalla wa diptir. O hem arasynda alym sahabalar çykypdyr. Peygamber şo bir diýse şo bir bilen ýalkanar diýip aýdardy diptir. On aýdyşylan ders alypdyrlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Ey jawan oglanlar, ey ýaşullar. Bir ders aýdyn, azadyk ders delesen tamam etjek. Çağan zindegide şekest diýmekligi, gyýdyň ewurlik gelmekligi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öz çeken dertlerinin biri. Bir adamın gyýdy ewurlik geldi diýip gyýdyna biderek diýip bolmar. Bir adamın bir oglanyň zenanasy gitdi diýip ol oglany aýsyn gargyşa galan bolmaz, sen bir teleka adam bolmaly. Dogry zenana da nesip etmet diýip bolmar. Nuh Peygamberin zenanasy kafir geçipdir. Hazreti Lut'un zenanasy kafir geçipdir. Peygamberin 2 gyýdyny bir günde ewrik getirip täwil beripdirler. Gawyn gadyr bilinmändir. Şarafet ýoksan Peygamberimiz bilen guda garnaşyp bolup dünýeden geçmek. Bir-birimize aretmäliň, begenmäliň bir-birimiziň öýüň ýykylanla. Çağasynyň aglak galanna ýürekden hoş bolmaýlyň. Yalandan çykçygalardadyr musulman. Özüň bilen Hudaýyň arasynda ýürekden begen ýaşadamanla. Me içinde gezip bäne musulman. Şu zamanna yalandan çykçyk edilýän zaman biriniň gyzy ewurlik gelenne, biriniň ogly ýenanasy biderek çykanna hemmemize namusdur şu. Hemmemize aýypdyr şu eger aýyp bolsa. Rahat edeýliň ey musulmanlar. Bu arada Hudaý Taala'dan hiç monägide bolmaň. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan. Niyetine wara iqbal bolmady. Gerdeşi keç kahpe felek elinden ertir şat bolan öýlen gülmedi. Peygamberimiz jenge Bedirde hoş bolup adam iwerdi Medinedekiler gaýga edipdi. Olara habar eşitdirdi. Medineye gelse ondan beter olakon görnüň. Peygamber gyýdyn jaýlapdy ular. Peygamberimiziň özü o taýda jenge dergir. Oňa meşgul. Gyýdynyň namazyndan da habar ýok, aýyrlandan da habar ýok. Gyýdynyň jaýlandyrandan da habar ýok. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan niyetine göre iqbal bolmady. Gerdeşi keç kahpe felek elinden. Gerdeşi keç diýeni dogry saatan noq maşrykdan noq magrypdan ýaşmaýar ki. Ötadan ýaşypdy. Otadan noq beýlen ýaşypdy. Ay günüň aýlanmakly gyýşykdyr aýlanyşy. Gerdeşi keç kahpe felek elinden ertir şat bolan öýlen gülmedi diýipdir. O arada Gaty Hudaý Taala'dan azamayışdyr, bir-birimize deldary berýil. Peýgamberiň çeken derdidir. Ve gawa adam bolsaň da şeýle. Elhamdülillah jamiýede kän görýäs. Gyýdyny sagaman durmuşa çykarýar ýa öýde saklaýar. Izdiwaç barada Peýgamberimiz gyýda bir zat diýmändir. Sagaman jok toý etsin, şonda cennet bar diýmändir. Ya sagaman öz ýanyna alyp galyp, ondan soňra öz dünýeden geçse, onna aýtmandyr. Näme diýipdir? Gaw terbiýet berip ulalsa diýipdir. Peýgamberimiz şol adama cennet bar diýipdir. Hoşabe hal ol bir adamlar ki halal çörek bilen 2 gyýdy, 1 gyýdy, 3 gyýdy terbiýet berip ulaltýa, jamiýa täwil berýär, bermeýäse görüň däl, ulaldypdyr. Bir namazly dehretli edip täwil berjek. Ya hatta namazly dehretli edipdir. Öýde de bolan bilen namaz dehretli. Şol adamlar gönenli musulmanlar. Şol adamlar cenneti adam. Gaty Hudaý Taala bilen öz arasynda begensillik hoş bolsunlar. Bir de şunay diýen musulmanlar inşallah muntakap bolar. Şu zamandaky zindigilen köplen şikast diýmekligi bir 2-3 saat başyny ýaşaýyşdan aýraýlyň ey musulmanlar. Gülüp ýaşajak bolsak, deslapkysy indi çağasyny durmuşa çykarjaklar. Ogluny öýerjek, gyýdyny çykarjak.
ızdıvacın yaşın ulal deýliň. Bir yerden başlaýlyň. Men bolsam men başlaýyn. Sizde bolsa sizde. Bir yerde başlanmaly. 13 ýaşdan, 12 ýaşdan, 14 ýaşdan denana bolmar musulmanlar. Näme öwrenipdir o? Adamlar bilen nädire berhord bilmeýär. 18'e barsın, 20'e barsın, siyaseti bolsun, yükü götürecek bolsun. Mozele içtimai biz camiyede oturyaz, bir cahani neşestler bolýar, onda biz şerket edýäs mejazi. Bir neşestler var dahili keşverde, öz yurdumuzda, şonu da oturuşyaz, mejazi bir şerket edýäs. Şonu bir beynul melali kulli yerin gözünde bolýan görüň ekseriyetde şu öz yurdumuzda 10 ýaşa geldi diýe enen ýaşy. 10 ýaşda ene bolwaty diýe çağa. 10 ýaşyň nämäni bilýär, näzire ýaşamany bilýär. Terbiyet görmeli, adab ijtimaýyny öwrenmeli. Gadymda öýde näzire bişim düşüme bir öwredilýär. Ondan soňra bir mo garyp düşse, eliniň puly bolmasa oňa hüner öwretýär. Ey dersiň, bey dersiň özüňe sermaýe bolar. El hüner öwrenýär. Ondan soňra ulyny näzire ullamaly, kiçini näzire kiçilemeli. Onu bilýär. Kän wagtda da toya ýasa ýanyna gidýär. 20 ýaşynda, 22 ýaşynda, 23 ýaşynda, ahyrda da 20 ýaşa barýar bir poxta gyz bolýar. Aşpeziňi o başarýar, eliniň hüneri o da bir mo garyp düşäse, iyyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Ondan soňra da rawafete ijtimai ýükü de götürüp bilýär. İnkoloqon zat ýaşyny ýetsin, ondan soňra toy etdireýin. İkilenjisi de şikeste sebep bolýan zat mutassifana bitir dehalet kenji ýaşaýşlarda. Gyzyňy çykaryp dursaň, bir neferi etminan edip, toy edip berip dursaň, billi däme, sen şoňa arka çyksaň, näme diýse şoňa hakma diýsen, äri bilen ortada oturdup, ikisiniň kefini eşdip sebok sengiň etmeseň, ýöne senki dogry diýip dursaň, ýoldan çykarda o. Özür 12 ýaş, 13 ýaşyndaky entek dogry kudekiden aýrylmadyk çağa täze belagaty ýetipdir. O taraftan oglanyň en atasy zulüm baryn etýär. Düşman gözü bilen gözleýär. Düşman nära biriniň amanat gyýdy sen öýüňe gelipdir. Kıyamatda görersiňiz, bir tawuk çüýse de saklasaňyz, şo tawuk çüýçäň iýbiçkisi wagtyndan geçdi, şo tawuk çüýçe barada Hudaýdan kän käýiler. İnsan hesap pes vermeli bolýar. Bir tawuk çüýçesini dogry gözlemese, sen öýüňe gelinlik getiripdirsiň. Ekseriyet %90 hanawadalarda da zulüm var musulmanlar. Bu zulümlerden iýde talaga bar ýa-ni aýtjakmy? Bu zulümden iýdinden öýden gaçyp gitýäni aýtjakmy? Bu zulümden iýdine hot göşeýini aýtjakmy? Bidelek ýagdaýdyr. Dehalet etmeýliň, orta geleýliň, ýaşyly bolaýliň. Ýaşyllyk diýeni aksakal bilenler, ýaşyllyk diýeni şolaň müşkilini hal etmek. Jaý müşkilmi? Gururun etmeli, dehalet etmeliler hatta. Üçüncüsü, Hudaý bilen maslahat edilmeýär musulmanlar. Hudaý Taala özüne mustaqim bir ýol goýupdyr, istihara diýip. Toy etjek, gyz çykarjak, ogla ýörjek, istihara ediň, istiharaňyzda musbat çyksan, bir de erkek adamlar, erkek oğlanlar meniki ata bolup durun we maňa meňdeş adamlar. Bizden ol hollar ýa-ni ýuwaş-ýuwaş tamam bolup barpdyr çagasy. Biziň deňimizdekiler bilmeli. Men çağam mehabbete esir bolmasyn. Mehabbetin edip duraylı. Çağa mehabbet görmese, billiden başka birinin güler yüzüne zar olacağı. Mehabbete esir olansan, doğru hormat yok, doğru silah yok, doğru gülküyüz yok. Öye gelenini ärinden mehabbet görenek, öye varanı en atasından mehabbet görenek, fezai mecaziyin mehabbetine esir olya. Ulukan hıyanete sebep olyan zatlan biri. Bir de ey cavan oğullar. Cavan oğullar. Hazreti Mahtumul İşan eydiya. Akıl huşuna yetiştin, eyledin seyranı sen. İsledin, cem eylesen, bu kulluhum iranı sen. Kılmadın bir dem kanaat Tanrı bergen nanı sen.
hiç habarın yok mudur? Bu dünyanın mehmanı sen, azuqan teyyar kıl, kervan çekilmezden burunlupdur. Kanaatımız olsun. Ey jawan oglarlar. Entek bahane bilen eleğinize erkek bolar, kep çekmeli bolar, yük çekmeli bolar. Dağ yal yükü çekip bilmeyecek bolsaňyz bir gyzy öýüňize getirmeň. Bir sadaca nahar, bir sadaca şamy öwünne amade etmek dip şakyrtadyk göweriýe talak berip. Guşysynyň sedasynyň üstünde asylşypdy. Guşysynyň bir-birine muhatebine zahiret diye, şu zahiret diyen muhatebine bir hat, iki hat şu. Mesela o bir zatın adına zahiret etipdir, o da bir zatın adına. Şu zahireden adı sebepli oňuşman asılıpdy. Näzire şala ata bolmaly, näzire ene bolmaly. Evvel haýtjakladım, öwreläpde durmaýyn. Bir benden gyzy öwürlik gelende şol gyzyň aýby ýok. Aýby bardyr öwürlik gelenler diýip bolmar. Peýgamberin gyzy öwürlik gelipdir. Biriniň ogly şikast etse, zindigi şo durşy şikastdir. Ýykylmasaň ýörimäni öwrenmersiň. Şun işe gidakamda usta bolan ýokdur. Şun hüzre barakamda ostat bolan ýokdur. Şun mederse barakamda da ostat bolan ýokdur. Pohta bolmaly, bişmeli, kepde çekmeli bolar, açlykda görmeli bolar, horlukda çekmeli bolar. Gaýrat edeýin. Biri öwürlik gelende ýürekden gynanmasaň, içinden begenseň ertäk gün öz başyňa da geler. İkilenjiste, ýa gaýtýan gurum 3 sebep bolar. Bir ýaşy ulaldyýlyň. İkilenjiste dehalete bija etmäýliň. Üçülenjiste näme üçülenjiste Hudaý bilen maslahat edeýliň, istihara goýupdyr. Hudaý taala mustaqim adam saýlamany, ahun garasy diýmen, olakan kişi keleýär adam diýmen, maslahat etsen Hudaý taala maslahatyny ýola salypdy. Hudaý taala siziň diniňiz, dünýäňiz, ahiretiňiz abad etsin inşallah. Istirahat wagtyňyzda gelipdiňiz mübarek mered aýda Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň aý. Şu Hazreti Ruqayyan aýrylmaklygda Şaban aýda bolýar. Şu oturan aýyňyzda Hudaý taala şu beýik insanlaryň hormatyna, Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň hormatyna açylan bendelerde zindegisi doguralyp, ýene de öňkü ýalyk Hazreti Ruqayya aglandan soňra Hazreti Osman nesibe edişi ýalyk biziň ýykylan we pozulan vesletlerimiz Hudaý taala ondan gowrak, ondan şerifrak, ondan awraýrak vesletler bilen çatyp dünýämiz we ahiretimizin abadlygyna belki sebep bolsun inşallah. Nefere bir elhamdülillah ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.